alıp bar yani işin mağarada gurrun versen. Men Lewap vilayatynyň Atamrat etrafında döredilen Medeniyet ulgamynyň düzüminde döredilen Bağçylar öýüne ýolbaçylyk etmeýän köp ýyllardan bäri Bağçylar öýünde Bağçylaryň uly topar bar, ýygrymyň gowragy, olar bilen häleşinde üýjüp aýdymlary öwrenýär, saz çalýar, destan aýdyşýar. Şu halipalardan miras alan ene şu saz hunuwatynyň bağışçılık sunuwatynyň eserlerini öwrenýär. Bugun günümüziň durmuşyny wasp edýän täze aýdymlary öwrenýär. Olary saz döredýär. Ondan olary topar bolup, bağışçylar topar bolup öwrenýär. Şunuň ýaly aýdymlar bilen biz köpçülik içinde adamlaryň, rahmetkeş adamlaryň rahmet çeken ýerlerinde aýdymlarymyzy aýdyp berip, olaryň göňüllerini hoşlaýar. Etraf derejesindäki, vilayet derejesindäki, hatta döwlet derejesindäki toy, märeke, bayramçylyk senelerinde, davaralarında da ene biziň bağışçylar bolup, biz bağışçylar bolup özümiziň sunatymyzy, bağışçylyk sunatymyzy görkezýär, aýdym saz çalýar. Roz halipa bayramçylykda, davaralarda aýdýan aýdymlaryň birinden aýdyp bersen. Bolar. Onda men şu bir şu ýerde Lewap ýerinde bir oňat görülip aýdylýan aýdymlaryň biri halda ulat diýilýär. Men onda şonu aýdyp beräýin. Bolar. Başları kulağlı gelley. Hay gözleri cemmolunu nağış belline, tamamın zirveyi fırını saylap. Dünyanın gururun pullap, kontör dünyanın cemalı gelley. Halat gördüm yüzün başında. Peygamber tacını koydu başına, yüzlerin nurları fenalı ellen.
hıyan değil. Beğerim ortayı olman değil. Gönlüm bir yarın hıyan değil. Peygamber tacını koydu başına, yüzlerin nurunu kemal verdi. Roz halife sağol inni şägirtleriniz bardyr. Bu şägirtlerinize berýän öwüt nesihatlaryňyz. O şolar dogrusyny gurumy dowam etse. Bolur. Hemenin şagirdlerim epesli var. O etrafımızda kan o komşu etraflarda da var. Ya şagirdim köpden beri men yanımda Türkeşbörün bağışı yigit Ağa Murat Zorayev alıp geldim ben. Şu Ağa Murat Zorayev yaşlarından başlap bana beretliğim var. Her şimdi gelip onu öğret, bunu öğret deyip. Bunun özünün isleyen aydımları vardı. Men şu aydımı öğretende şunun isleyen aydımlarını sayılap şunu öğretiyenle. Yine aydarı islerin, onun Övezcan, Gözüm Düştü, Demir Doğanlı, bir benim ikinci Ulu Halifam Mustafa Şeyh'in aydan aydımlarından da. Yine hendine şu şagirdlerim bular bilen men iş geçende aydımı nähili aydımı öğrenmeli, nähili aydımı aytmalı, nädip onun hörpünü eýni ýetirmeli, aýly onu oňurmaly. Bu zatlar barada elbetde gurrun bolýar. Bu aydımlar, bu saatlar aňyrdan gelişi boýunça Hayfi Halipa bunu aydardy. Şol halipa bunu nähirräk edip aydardy. Men halipalarymyň aydysyna aýdyp görkezýän näsleler. Şonda olar gaty bir puqty öwrenýärdi. Ene şu Murat Bagşymyzam bugün kunda ol ene ýurdumyzyň Medeniyet Institutunu üstünlükli tamamlap bize yine öz etrafımızda medeniyet bölümünün ulgamının idaralarına işe geldi de. Hem işe yanım bilen bunu alıp gidiyen toy bayramçılıklar etraf derecesinde olsun, vilayet derecesinde olsun, devlet derecesinde olsun. Şu menden güzelliğe indi näme şu Bagşyňam özüniň tutumlary bolmaly munun. Şu nähili özüni alyp barmaly köpçüligiň içinde nähili özüni alyp barmaly. Köpçülükde märekede haýsdyr biri bir aýdymy islese şoňa nähili garamaly. Hökman onuň isleginiň ýerini ýetirilmeliligini men nyktap aýdýanna. Ine şu şol Bagşym häzir men ýanymda şerde otyr. Roz halipa ine şägirdiniň ýanynda otyr. Inni belki ýene de bir aýdym aýtmagy isleýändir. Sorak göreli şägirdiňden. Bolar. Halipa ine sizi bilen kem duşum yer bilen zok şuun awa nesip edip duşup sizin ýanyňyzda sadandarlyk edip otyn. Sizin hem aýdymlaryňyzdan gowy ýöne şol canlar diýen aýdymyzdan beren hiç doýup bilemok. Şonu bir aýdyp beraýdyňyz. Bolar.
yar fidane oy ey tartan ey dalın dalın Roz halife aydıp beren aydımlaň üçin, beren gyzykly gurrunlaň üçin sag bol, sesiň batly ýanlanmagyny arzu edýär. Berkella sağ olun. Şunun bilen halifeler ýolu bilen atly söhbetli konsertimize geser gutarýarys. Hoş, sag bolun. Çaparman alır yüzünü ahir kara verir et sıra yetmedi gökyüzü
Nereye biz atıyorsak kulak felay harap eder. Ay terim şunlara çapay tapar bir mağay hafta olup bahtiyar şükrün bilvay tavap eder. Uyan şeyinin tanrı hürmeti Hayyamanın açar kuvvetine Ettiğinin yerine figatay Niçeyim bir var ey harap eder.